Assalamu alaykum hormatly adamlar, mehriban ýaşlar. Garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimiz. Bugünkü günne hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda sporty hem-de beden terbiýany ösürmeklige berýän uly ünsüniň hem-de durmuşa geçirýän uly özgertmeleriniň netijesinde sagdynlygyň hem-de ruh belentligiň ýurdu hökmünde bütün dünýä ýaňsalýar. Elbetde ýurdumyzda şeýle amal aşyrlayan uly özgertmeler biziň ýaşlarymyzy diýsen begendirýär hem-de gowandyrýar. Şular doğrusunda biz şunu söhbet etmek için, fikir alışmak için yaşlarımızın bir neçesini studiyamıza mihmançılığa çağırdık. Häzir men olar silen tanıştırayım. Türkmenistan'ın Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň talebi Söhbet Urban Aliyev, Türkmenistan'ın Milli Sport ve Teatrçylyk Institutunyň talebi Uraz Gelliýewa Oglay, Ýaş Olimpiýaçylary taýýarlaş mektebiniň okuwçysy Ataýew Seyit Murat, hem-de Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gaznasynyň Türkmenistan Wekilhanasynyň hünärmeni Tüýliýewa ene. Mehriban ýaşlar, biz sizi gepleşigimize hoş gördük. Näzirki wagtda bizim Türkmenistan döwletimiz dünýäniň iri halkara guramalarynyň bir näçesi bilen hyzmatdaşlyk edýär. Olaryň iň esaslarynyň biri hem Birleşen Milletler Guramasy. Hormatly prezidentimiz muny ähli çykyşlaryna uly buýsanç bilen belläp geçýär. Näzir söhbetimizi siziň bilen dowam edelim. Näzirki wagtda Türkmenistan döwletimiz Birleşen Milletler Guramasynyň bir näçe guramalary bilen işçi hyzmatdaşlyk edýär. Olaryň esasy ýetwarly hyzmatdaşlarynyň biri hem Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gaznasy. Häzirki wagtda Türkmenistanyň matumlaryna ýaşlar guramasy Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gaznasy bilen bilelikdäki işçi hyzmatdaşlyk esasyny Aşgabat şäherimizde hem-de Mary vilayatyna, Mary şäherine ýaşlar merkezleri döredildi. Şol ýaşlar merkezleriniň esasy maksady bardy. Özüňiz şol guramanyň bir hünärmen hökmünde bize tomuşa edip oturan ýaşlara aýdyp berýär. Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gaznasy dünýäde ene we nesil saglygyny gowlaşdyrmak hem-de ýaşlaryň arasynda sagdyn durmuş öňe bu guramanyň esasy wezipesi bolup durýar. Aýdyşyňa ýaly taliplerimiziň hem aýdyşlary ýaly ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň taýýarlary bilen ýaşlaryň sagdyn durmuş alyp barmagy hem-de bagytlaryny peýdaly geçirmegi üçin uly işler amala aşyrylýar. Şolaryň hataryna hem ötün ýyl Türkmenistanyň Mahtumly adna ýaşlar guramasynyň hem-de Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gaznasynyň hyzmatdaşlyk şäklerini iki tane ýaşlar merkezi açyldy. Biziň paýtagtymyzda Aşgabatda hem-de Mary şäherinde bu merkezler açyldy. Bu merkezleriň esasy wezipesi elbetde ýaşlaryň arasynda sagdyn durmuş öňe sürmek. Bu hem hormatly prezidentimiň ýaşlar üçin egen aladasynyň miwesi bolup durýar. Ýaşlar barda gurrun edeminde yetkinjekleriň nesil saglygy aýratyn we möhüm mesele bolup durýar. Yetkinjekler döwri bu çağlaryň fiziki, psihologik aragatnaşyklaryna ütkeşmeler bolýan döwri. Şonuň üçin yetkinjekler şu döwür aýratynlyklaryna üns berilip gerekli maglumatlar ýeterýäli biziň ýurdumyzda dürli hyzmatlar hem döredilýär. Şol hyzmatlaryň arasynda Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman tenagat ministrliginiň gollanmagyny, nam telefon hyzmatlary döredilendigini bellätme gelýär. Yetkinjekler hem-de olaryň enatalary bu telefon belgilere jaň edip lukmanlar hem-de psikologlar bilen özüni gazaklanýan meseleler boýunça käte hiç kim aýdyp bilmejek pynhan sirlary barada özüni tanatman maslahatlaşyp bilerler bu lukmanlar bilen. Pursatdan peýdalanyp yetkinjeklerimiz bilen, ýaşlarymyz bilen bu nam telefon hyzmatlarynyň belgilerini ýatladasym gelýär. Mehriban ýaşlarymyz Aşgabat şäheriniň nam telefon belgisi 93 80 93, Mary şäheriniň nam telefon belgisi 2 66 15, Daşawut şäheriniň nam telefon belgileri 3 66 98. Ýurdumyzda täze açylan ýaşlar merkezlerini alyp barylýan işler bardy, biraz gurrun beresim gelýär. Bu ýaşlar merkezini Mahtumly adna ýaşlar guramasy hem-de ilat gaznasynyň hyzmatdaşlyk çäklerinde ýürüýte taýýarlanan ýaş oglan gyzlar sagdyn durmuş barada tejribe tapaklar okudýar. Şeýle hem bu ýaşlar merkezlerini kompýuter hem-de daşary ýurt dilleri tapaklary muht okudylýar. Mehriban ýaşlarymyz, eger bu ýaşlar merkezine geçýän şäherlere tapaklara gatnaşasyňyz gelýän bolsa, onu inha biziň ýaşlar merkezimiziň salgylary. Aşgabatda ýerleşýän ýaşlar merkezimiziň belgisi 93 66 25. Mary şäherinde ýerleşýän ýaşlar merkezimiziň belgisi 7 12 29.
Mehriban ýaşlar. Biziň ýaşlar merkezimizde geçen çäherelere hem de tapaklara gatnaşmagy höwet edýän ýaşlary biz mydamy görmäge şatdyrys. Sağ olun. Näder ene söhbetimiziň dowam edelim. Bidenterwe we sport şäherleri bilelikde elmida ama ziyan nendikleriň bir öňüne alyş şäherleri hem idigderli ýaşlaryň arasynda gurnulyp durulmaly diýip hormatly prezidentimiz aýdyp geçýär. Biziň garaşly wagt bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiz bir insanperwerlik siýasatyny alyp barýar. Ýaşlaryň şu ziyan nendikleri baş goşmalyklaryny gazanmak. Hormatly prezidentimiz degişli gullukları, ministrlikleri, jemgyçilik guramalaryna elmidama we tawşyryklaryny berip durýar. Şu ýaşlaryň arasynda köpräk wagt netihat işleriniň geçirilip durulmalylygy, gurnulyp durulmalylygy barada aýdyp geçýär. Ine özüňe guramaňyzyň şular dogrusyna alyp barýan işler barada bize aýdyp berýär. Yankı beýleşimi diýýär ýaşlar merkezimiziň maksatlarynyň biri sagdyn durmuş ýaşlaryň ýetkinjekleriň arasynda sagdyn durmuş wagt nesihat etmek. Tasdiklanan ýyllyk iş meýilnamasy boýunça ilat gadnasy hemde mahdumly adnaky ýaşlar guramasy bilelikde dürli velayet etrap mekteplerini hemde edara kerhanalaryny sagdyn durmuş wagt etmek boýunça dürli çäreler gurunalýar. Ýürite taýýarlanan ýetkinjeklerimiz bar. Olar lukmanlar hemde psihologlar bilen bilelikde sagdyn durmuş öňe sürmek baradaky tejribe tabaklara gatnaşýarlar. Olar öz işlerini ýetkinjekleriň nesil saglygy, ziyanly enliklerden daşda durmaklygy hemde şoňa meňdeş meseleleri gozgaýarlar. Ýanky belleşime diýäli ýetkinjek döwri bu sagdyn durmuş barada wagt nesihat olara gaty uly täsir edýär. Ýam ýetkinjek döwründen geçen soňlar ýaşlar bu ýaşlar merkezlerine gaýdyk gelip, ýaşlar guramasyna gaýdyk gelip bu ýetkinç bilen gurrun berýärler. Aslında yetkinjekleriň öz deň duşlary bilen öz sırlaryny, öz aladalaryny paýlaşýandygyny ilim taýdan subut edilen, şonuň üçin yetkinjekleriň öz deň duşlarynyň arasynda sagdyn durmuşy wagt nesihat etmeginiň uly ähmiýeti bar. Sebäbi olaryň gowy ýetiniň kemale gelmegine uly täsiri bar. Ata dogry aýdýaňyz. Sag bolun. Mehriban ýaşlar. Ine şu siziň aýdýan sözleriňiziň, beýan edýän pikirleriňiziň hemmesiniň içinde siziň hormatly prezidentimize bolan bir alqyşyňyz, buýsanjyňyz, guwunjyňyz şargaçy bolup geçýär. Muny eşitmek diýseň buýsanlary biz üçin sebäbi hormatly prezidentimiziň amala aşyran işleriniň şu ünkunne bir iş ýüzüne durmuşa geçýändigini, onuň aýdyň miwelerini berýändigini görmek ol gaty bir tolgundurjy ýagdaý, buýsandyrjy ýagdaý. Gepleşigimiziň ahyryna ýene de bir gezek biziň gepleşigimizde gatnaşanlygyňyz üçin ýürek buýsanjyňyz beýan edenligiňiz üçin, pikirleriňizi beýan edenligiňiz üçin size sag bolsun aýdýas. Elmidama size işiňizde, okugyňyzda, durmuşda üstünlikler gazanmaňyzy arzu edýäs. Hemde ene gepleşigimiziň ahyryna ýene de bir gezek biziň ýurdumyzda alınıp barlayan uly özgörtmeleri bolan buýsanjyňyzy beýan etmekligi pursat berýär. Şu pursatdan peýdalanıp gahryman arkadagymyzda biz ýaşlar üçin şeýle mümkinçiliklerini döredilmegine biz hem gelecekde ýokda eliýeňi lukmalaryň biri bolup ýetişjekdimide, gelecekde halkymyza, watanymyza iň bir gerekli ýaşlaryň biri bolup ýetişjekdimide inandyrýaryn. Hormatly prezidentimiziň janynyň sagy, başynyň dik tutan ýer bir tutumly işleriň rywaj almagyny arzu edýäryn. Sag bol. Sport bilen ýörelgämiz, sport bilen ruhum bilen. Arkadadyr görellämiz, sport bilen ruhum bilen. Sport hemme berýär saglyk,
saglyk bolsa bardyr baýlyk. Yaranım dyrmydam şowluk sport bilen ruhum bilen. Edid ýaşlar siziň ähliňizem yaramaz endiklerden daşda durup sporda çağırýaryn. Sport bu gözellikdir. Hormatly prezidentimiziň biz ýaşlar üçin edýän aladalaryna münkerem taňryal gatnaýdýaryn. Menem geljekde saýlap alan hünärme, ökde hünärmeler bolup ýetişekdigmi? Türkmen sportunyň ösmegine özüme munasyp goşandym, goşjakdyma inandyrýaryn. Hormatly prezidentimiziň jany sag, başy dik, il ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işlerine rowaçlyk hebra bolsun. Sağ olun. Paytagtymyzda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlaryny ata watanymyzyň sport dawyny has ýokary derejede gorap, mukaddes baýdamyzy minmeýän beýik bastanjana parlatjakdygymyza inanýar. Mähruwan prezidentimiz biz ýaşlar üçin etýän aladagyny üçin taňry arkasyn. Sağ olun. Biziň ýurdumyzda ýaşlar üçin uly aladalar edilýär, uly işler amala aşyrylýar. Şol döredilýän mümkinçilikler bilen peýdalanyp, biz hem öz gedegimizde, biziň ýaşlarymyz, neslimiz arasynda sagdyn bolup ýetişmek üçin netijeli işler alyp barjakdygymyza inanýarys. Şu pursatdan peýdalanyp, hormatly prezidentimiziň ýaşlar barada edýän aladalar üçin şu ýürekden sag bolsun aýdýan. Sağ olun. Biz ýaşlar hormatly prezidentimiziň şuňur parasadynyň kemale gelen şeýle nusgaw döwletde ýaşaýanlygymyza şun ýürekden buýsanýas. Mehriban ýaşlar, watanymyza gowanyň. Çünki Türkmenistan onda ýaşaýan her bir adamyň iň arzuly islegleriniň hasyl bolýan çyn bagtyarlygyň ýurdudyr. Hoş sag bolun, saglykda görüşelim.